gowrulmuşyn. Hava var. Yok bolup bilmem. İsa Peygamber Selkasy badiýa ýöne öz gowrulýa. Menem selkasy bolsa nähili gowrul bolup bilýär diýsem, şol gowrulýa. Näçe tane adam atýar. Bolup bilermi? Yo bolup bilen Hudaýçan tarapyn bolup bilýär. İsa Peygamberden doganyny gyzyn da o ýerden. İsa Peygamberin ejedi Hazreti Meryem. İsa Peygamberin ejedi Hazreti Meryem. Dogry. Bolup biler. Başga näme sorulaňyza olan Birisi bolýar. Roda. Dike ýanky sen aýdan soraň bar-a? Menen soraň. Şona bilýäňmi da ekspert dälerde. Ekspertden bolýan olayba. Etsen keýinler bir gowjada gurulunda saýyn o. Gowjada gurulasaýyn, näme bolgusyzda gurulýanda. Siktirejeňiz keýinin ýursuzy. Ýöreşdaýdy. Atam aýdy ber gurulap otyrdyň, akoşka açmaň diýen kim açýar? Akoşka açmaň. Burundaşly gidip dur, akoşka açmak berurda. Şonýaly huy pilotlar gelýär, sözüňizi bölýär diýip aýtjam. Yo bolly bekedigine, ýa-ni sen diýdiň-a, gyýlygy badiýa ýöne gowrulýan-a. Aýdy ber onu. Bekeýe bir gakylaýsy. Edile özüm bilemok bilinýär, daşar ýurtda ektir dälerde bilýärmi? Oğlanın spermasını alyp, içine goýýar ýerler, şonda da bolýan olaýmasam edil özüme anyk bilemokdy. Kiretken de şoňa şonda gyzlygy bar ýöne gowruldy. Beke. Yok onu biler ýöne o zatdyňda bärek gyýlyk diýek, galyň o zaty bolsa diýe, näprimер gyýlygy udawrak dursa, etýän gowşagrak bolsa diýe, onda most bolma mümkin. Yo etýän gowşak bolan bilen gyzlykdan geçmese onuň spermasy onuň dölüne Gyýlyk bolsa da şol geçip bilýärmi? Gyýlykdan aňary. Yo bolýar, iskuslyny bolsa Yo düşünýän. Ene mesişniň gelen wagty moş şowat etsedem ýokaryk godatyňa açyk bolýar diýe, moş şonu düşüp galmagy mümkin. Men pikirim. Ay, onda edil bilmedim. Yok. Yerde bolýar. Dogry. Onuň geçen. Yok, perde bolsa-da, perde galyň bolsa-da, o da dedi bilýär diýe, galy bilýär diýe. Täpär perde bolan waka diýe şo zatlay. Ey, belki men näder bilem. O, on ýaly bar. Mene